Koştum. Öýüňizi bir jigem alat etmäň. Öýüňize degen adam bolmaz. Häzir öýde 15 adam bar. Barsyna da ýeköýdüň taý bolýar. Barsyna derek kötegi ýana menne. Başagaýlygy ýanam ýeköýdüň da çık ýokary. Men şu adam ýokarda da 3-nji adamy. Howa. O yere gidesim gelen o. O taý gorkunç. Tam pikiriň etme. Basym fuler gelir. Fuler bilen ýatadym gelen o. Ol ýerine boşugýar. Men üstü başym öyle dere. Bolýa. Biz onu başga ýerde ýatyraýar. Bagyşly. Inni giç. Derrew ýokary. Dedi meni ýigren ýaňyz. Santa Claus'tan maňa täze maşgala sowgat etip sorarsyň da. Maňa täze maşgala gerek gel. Maşgala bir erbet da. O ýerde burnuň deşilen ýaly ýugoşatdyr. Ertireçeli men seni göresim gelen o. Meňem gün ýaşança seni göresim gelen o. Siziň hiçiňiz dep. Belki muny gaharaňa diýensiňler. Birden ertir oýunanda maşgalaňyň ýoklugyny görüp gynanaýmy? Ýok, gynanman. Onda ýene bir gaýtyra, görürsiň sen dileň kabul bolar. Siziň kim meňe gaýtyp hiççe görmerini umyt edýär. Olaň barynyň ýitirim bolmagyny dilek edýär. Olar niraz mat bollar ka aklym hayran, dogry sekizde diýipdiler ahyry. Peter! Yatıp Giýjallyk. Ýetişigar galan ýatyp barypdyr, giýja galýar.